Türkmenistan'ın käbir sebitlerinde karantin çäklendirmeleri gaýtadan güýçlendirilip başlanmadan ozal Aşgabatda paýtagtlaryň medeni durmuşuna degişli aýdymsaz çäreleriniň bir näçesi geçirildi. Klasika aýdymsaz eserleriniň ençemesi ýanglanan konsertlerde tomoşaçylar umytsızlykdan we göwün çökkünlükden bir näme bolsa-da daşlaşdy diýip Aşgabatlylar aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň bu çärelere tomoşaçy bolan habarçysy paýtagtda geçirilen 3 konsert barada habar berýär. Habarçymyz konsert çärelerinde oturguçlaryň häzirki sanitariýa talaplarına laýyklykda yerleşdirilendigine, tomoşaçylaryň maskasy zala goýberilmändigine aýdyp, şeýle çäreleriň birinjisiniň 26 noýabrda geçirilendigini belledi. Şol güni Maya Kulyeva adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynda beýik kompozitor Wolfgang Amadeus Mozartyň doglan gününiň 265 ýyllygyna bagşlanan konsert gurnuldy. Oňa Aşgabatlylar muzsuz tomoşa edip, konsertde Mozartyň ajaýyp eserleriniň onusy ýanglandy. Halkara bäsleşikleriniň laureaty Cemal Agajanowa orkestr bilen skripka üçin konserti açdy. Habarçymyz tomoşaçylaryň Begenç Gaýypow tarapyndan ýerine ýetirilen Don Juan operasynyň Don Juanyň ariýasyna we Bahar Durdiýewa tarapyndan ýerine ýetirilen Figaro'nyň toýu operasyndan Kerubina ariýasyna aýratyn gyzyklanma bildirendigini aýtdy. Türkmenistanyň at gazanan artisti Vladimir Mykirtumow Mozartyň iki eserini, Fantaziýany we Rondony ýerine ýetirdi. Stella Faramazowanyň okuwçylary Altyn Nurmuradowa, Kowus Bäşimow we Erjel Ýaşymradow trio eseriniň ikinji we üçünji bölümlerini çaldylar. Talipler kwarteti Cemal Agajanowa, Aýlar Annamuradowa, Nur Halmamedow adynaky bäsleşiň laureaty Merjen Amanowa we Atageldi Roziyew sol minor kwarteti bilen konserti jemlediler. 30 noýabrda paýtagtyň Aýdymsaz mektebinde Türkmenistanyň at gazanan artisti Vladimir Mykirtumowyň solo konserti boldy. 3 dekabrda Milli Konserwatoriýada söýgü wasypçylary at bilen hem konsert geçirildi. Ol Vincenzo Bellini'niň doglan gününiň 220 ýyllygyna we Ferenc Liszt'in doglan gününiň 220 ýyllygyna bagşlandy. Onda giçki romantizm eýäminiň kompozitorlarynyň ummasyz eserlerinden romantiki eserleri ýerine ýetirilip, konsertiň başynda Amannazar Arslanow fortepianoda Ferenc Liszt'in söýgü hyýallary eserini ýerine ýetirdi. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň we pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda tomoşaçylar ýokary ussatlyk derejesinde ýerine ýetirilen sunnat esasynda erwet keypden, umytsızlykdan we göwün çökkünlükden bir näme bolsa-da daşlaşdylar diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran tomoşaçylaryň biri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz aýdymsaz çäresini gurnoýjylaryň we sunnat işgärleriniň ýagyşly howada konserte gelendikleri üçin tomoşaçylara minnetdarlyk bildirendigini hem aýtdy. Wolfgang Amadeus Mozart 1756-njy ýylyň 27-nji ýanwarynda Awstriýanyň Salzburg şäherinde dowuldy we 1791-nji ýylyň 5-nji dekabrynda Wiena şäherinde aradan çykdy. Vincenzo Bellini 1801-nji ýylyň 3-nji dekabrynda Italiýanyň Catania sebitinde dowuldy we 1835-nji ýylyň 23-nji sentýabrynda Fransada ýoguldy. Ferenc Liszt 1811-nji ýylyň 22-nji oktýabrynda Awstriýada dowulup 1886-njy ýylyň 31-nji iýulynda Germaniýada aradan çykdy.